çykyşymyz biziň Gurbangulyň doglan gününe kiçiräk sowgadymyz bolsun. Biz şu niýetimiz bilen nesip bolsa şu öňe gidişligimiz bilen inşallah yza gaýtmadan agzybir bolsak watanymyzy ele alarys 100% garantiýa nesip bolsa. Halkymyz aýaga galdy, oýandy. Biz öň bu zatlary hiç kellämize getirmedik. Şimdi bu çykyşlarymyzdan soň nesip bolsa Gurbanguly gorkmaga başlady, gaçyp başlady. Hatda ýanyndaky güjükleri-de hemmesi. Daş töwereginde gezip ýören haramzada güjükler sizlere-de ýüzlenýän. Artyk kelläňizi işlediň, ýagny halkymyz sizden gorkanok. Biz agzybirligimizi inşallah Türkmenistana baransoň görkezeris size. Meselem men diýjek bolşum, biz bir kanun diktatorymyzy Gurbangulyny başymyzdan ýok etmek üçin, def etmek üçin biziň halkymyz gaty horluk çekýär. Howp, zulum altynda. Şeýle baý, zengin, gözel ýurdumyz bar, amma ynanar ýaly däl. Halkymyz Çagalarymyz, ene-atalarymyz arkamyzda, biziň sevgimize, mährimize, saýgymyza zar bolup, gije-gündiz aglap Allaha sygynýar. Biz üçin doga etýärler. Biziň bu Türkiýede näçe 53 sany türkmen ýigitlerimiz aradan çykdy. Allahym bularyň-da ruhlary şat bolsun, jaýlary jennetden bolsun. Mähriban halkymyz şul zatlary göz öňünde tutaly.